Assalamu alaykum hormatly aramlar. Salam mehriban ilişler. Biz Türkmen Wagtyly ýaýlymynda Şeýle de Owad radio ýaýlymynda ýyldız bilen söhbetli gepleşigimiziň täze sanyna başlaýar. Nurjahan. Şu bir gepleşigimiziň heýek sanynyň başynda mehmanymyz bardy ýyleşmede. Bir kısa maglumat berýär. Şolary bir gyzyklandyrmak üçin. Ýöne mehriban işler şunuky gepleşigimizde bir şeýle etmekden saklanýar. Sebäbi bizim şunuky mehmanymyz bardy. Näýek maglumat aýdylmazda da siz şo barada iýen bilýän ýaly. Şoň üçin şunuky tanaýarlar. Hawa. Şoň üçin şunuky mehmanymyz bilen tanışdyrar. Bizim şunuky mehmanymyz Güneş nuru saçanlar, bahar güller açanlar, hayrat kuşlar uçanlar, gülüm görmedim seni. Hayrat kuşlar uçanlar, gülüm görmedim seni. Geceler Zuan geceler, geceler, zuan geceler. Menden duan menderdim, ay zamanla beni yedim, yer Alnımda dinlesen, bilsene bilmesen, söz vermenin menden başka aklımın hayranıyken. Türkmenistanyň halk artisti Kerim Gurbanaliýew. Assalamu alaykum. Waalaikumsalam. Gepleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Saklamy kabul etdiğiniz için çok sağ olun. Sağ olun. Kerim ağa biz şunuky gepleşigimizi görüyorsunuz aýamyň. Hawa. Ýaýlymda. Hemmesini seyretdim. Hawa. Ondan gepleşigimizde biz Nurjahan bilen mehmanlarymyza bir näçe soralar berýär, sowallar berýär. Hawa. Durmuşyňyz bilen baglanşykly, bir gowurýan zatlaryny, halamýan zatlaryny, durmuş bilen baglanşykly, sunugat bilen baglanşykly, adamlar bilen baglanşykly soralar berýär. Ondan sizden hem mümkin bolýandan giňişleýin bir jogaplar garaşýar. Açık yok benim. Hawa. Başlasın. Onda başlaýarelim. Başlayalım. Kerim ağam ikinci beresim berýän soram gyzykly bolsa gerek ýerleşmeden. Kerim Gurbanaliýewiň günü nähili geçýär? Köplenç ýerden din jarnýardy. Sebäbi şu sesi saklayan zat ine misal badyr. Sesi yumurta çen ýalay diýendirler. Ýagy ýalay diýendirler misal. Ay näýsen gowulýarmyş, beýsen gowulýarmyş diýär. Ýok, sesi saklayan zat uky. Ondan soň şu özümdäki häsiýetde ilmidama şu aýdymsazda bir zat dinlesemem ýa bir şeýle gelýän wagtym bir saat gelýänem bolsa kellämi şonu bir haýsy halkyň aýdymy haýsy näherler ýa bir söz gyzyklyrak bir söz bolsa ýa bir üýtgeşirak saat bolsa da şondan özümçe bir zatlar gözleýän. Şu gijoni şol aýdymsy saatsy fikir hiç yok da men hiç bolmady da. Şunu bir şeyde aýdym. Onuň dogry hükman gapdalyna durmuşamada maşgala bar. Çağılyň aladasy bar, o hükman suratlanan çağılyň terbiýesi bardy. Esasat şol terbiyeli gowy ýetişdirmeli insanlary gelecekki bizim hormatly prezidentimiz aýdýardy, döwlet adam üçindir. Siz bizim geleceğimiz, biz sizin üçün edýärsiz. Doğrudan hemmemiz geleceğimiz kim şu dowamatymy bala çağalar da biz. Her enata da öz çağatyndan bir gowulga garaşýar-da. Onuň Osmancan şumat ýene de bir sorag berjek bolup dursun sen men okman bilen o sorag seninle bolaýmaly. Olam çağalynyň içinde bir aýdym saada ýykyn edýän bamka ýa-da bir aýdym aýdýan saat çalýan bamka diýip o sorag hukman Uçağıncıyım dedi ki de bolaýmaly. Doğrudan çağılym aýdym saat gowurýarlar dedi. Bunun içinden seredýän, onun doğrusu ýuwaşlyk bilen ýa-da seredýän de haýsy ýerine bir üýtgeşirak bir barka bir zehin marka diýende aýdymdamy ýa bir saat çalmakdamy ýa goşu okumakdamy bir sine diýen de onu edil bir ýar barýan ýetdiýin ýok da. Dinlemek bar olur. O dinlemeni başarmak gerek. Halipa Manevdat'tan aýdýar da şu belli bir aýdymy, belli bir sazy, aýdymçyny, sadanlany eser halamazlyk mümkin. Ýöne umum alanda mene sunugat halamak aýdym sazy men ýüregime düşýär.
ya goşgy halamak diýen insany hiç wagt duşmarsyňyz diýetdi. Hakykatdan hem şeýle erkim şol gowurýardy. Adamyň ruhy da ol. Adam begenenne de hiňleneni duýman galy. Qynananna da bir saat dinlemän gowurýar mysal. Onuň şey diýip seredip gördüm-de ay ýok diýdim. Ýok da. Men özüme bagyş bolýyn, özüm ine şu ýollardan gitdim, men kömekman şundan gidäýim diýip muny ýadyr, ýyzym ýöretsin diýip muny etsem bu hemämen çağany horlajak. Hem gelecekde halky dinleýijiler horlajak da onu dinlemäge halka mı gerekdi? Owa gruplarynyň birine aýdymçy adamlar bardyr diýdi. Ay bir nemerek aýdymçyň birem gözüni ýumqyr otyr bolyn. Ay bir how başda beripdirler gowundan bir gözüni açdy hiç kim ýok diýdi. Non bir otyr bir garça ýaşul şeýdi otyr diýdi. Ýekije dinleýiji mara kenipde ýene aýdy orýan aýdy. Ýaşul kellerin şeýdi otyr ahir diýip. Ya şu niyetime vakt zaninim. Yekece dinleyicim teneke vakt zaninim. Gayrat etti. Sen bir boşa taknadı. Menem klubu yap. Öye gaytsa. Kol gibi aydı. Karavul erken na. Onun son için özlerine hayfi öz kær qoğuryan bolsa. Yürücüğünde şol arzu bolsa. Şo boyunca yankıyını itergi verýärdi. Hormat prezidentimizden 2008 ýylyň 19 ýanwaryny ilkinji medeniyet sunuğu işgärlerle görüşüpdi de. Şo ýygnakda esasy ünnäp aýdan zady şo Halipa şähert mektebide. Ol hemme zatda da bar da şol barka halipalar öwrenmek şolardan. Şo mektebde onuň şonu hormat prezidentimiz aýtdy da belli bir kärde gidip bir daşar ýurtdan öwrenip bolar. Gitmelim dogry öwrenmelim, dünýäni açmaly, dünýäni öwrenmeli. Emma öz sunugat diýilende bizde öz türkmen sunugatymyzy, öz halipalarymyz barda. Şu näçe öwrenseňem mümkin ýene 1-2 ömrüm az bolmy diýende türkmen halkyny bagşy sözüni halk berýärdi. Şol adi alýansaňam hatken öwrenmeli diýip Ahmet çekmeli. Ýerginsiz Ahmet de bir sapar şu Gurjinin diýen aýdym. Aýdýatda hemmemizem aýdy, kän başlymyzam aýdy, Gürman maşyn aýdanna. Ondan şoň men dinläp gördüm de. Onu yaman çaltaydyr yani kendine. Ýadymda düşýärmiz sepden hemen kuşun alcık bir ýokojuk neme bordy plastinka diýilýärdi. O şuňa ýokojuk bolýan. Munyň şo döwürler ilki çykaýyny ýanky 1,5 minut wagtyň içinde aýdyp ýetişmeli şoňa. Onuň Gürman maşady haýyş edipdirler, men halipalardan eşden radyma aýdyp berýän. Onuň gelip bir Halipa şunu aýdyp berýän, şeýle diýsem, ondan ýanky çalt aýdyp ýetişmeden gutaraýady. O adam indi töwelim Hudaýa şükür hemme zatymyz barmy, studiýa diýsek studiýa, nähili hemme zat lazer şoklasyna ýazylýar hemmesi. Onu bolyn şo gymmat zat bolmaly. Gelbem şol köne halipalar bir ýetmesin şolar ýazyp galyp onuň başlaryny ýaman çalt aýdyp başlaýdy. Yarzenem, neyleyin gel bir salatin boyun tallanıp geçti gözüme sataştı hal vurcuyum yaman çaltaydı. Ondan oturup fikir ettim, neyem çünkü edip onun şonunu esittim de, şol çalt aytmasam yazıp. Şu çaltım orada bir zat al kalmalı, Halipa da onu. Onu gelecekte yine biz şonun neçe yıllarım geçemeli, biz öwrenmeli. Bizden soň ýadyr ki şähertlerimiz öwrenip dur, olardan öwrenmeli. Bu dowamyt da sunugat diýilýän. Onu menem diýdim sadanlarym bilen oturdum. Bunu beýdi waýda aýsa diýdim. Düşünmediler olur diýdim. Bir ýyl oçmat ýarynda düşýän bolsa lenta magnitofonlar bolýar şeýle. Şo lenta baslanýalyk gidip otyr. Ana howlukman muny ýazdyk. Ýazdykda ondan Halipam Akmurat çağır Halipam yanına vardım. Halipam dedim, şulaydym şeylere edäýsem näil orkaýa ýalňyş borum ka dedim. Ulam ýok dedi şägird dedi. Onuň menim Halipa dedim şöyle bir düşünmän ýekije sözüm ma dedim şonu düşünürip. Ötör egremçeden biýli burjynym dedim. Onuň şey dedim on Halipa elini şey etdi de. Şey etdi benim düşünmedim. Näme bolýar? Yine egremçe deyip Türkmen şunu diýädi. Ötör egremçeden biýli gurçynym. Yine şunu hal biýli bolmaly. Şonu diýdi. Ondan diýdim Halipam diýdim, şo ýerde bir soňky topbagyna gelen aýdymda bir ýylyň özümçe bir ýüregim ezilýärdi, bir üýtgeşik bir zat edesim gelýär, onuň Halipa döwletleri ökdürfün sesini ulanasym gelýär şo ýerde diýdim.
Eşägert diýdi, sen diýdi ol özüňçe diýdi, neme dägin diýdi. Onuň bor diýip şondan soňky topoguna gelenne Emra diýer girem ýaryň bagyna dolu biçdim piyalasyn sagyna ay gedem gapysyna ýar otagına men bolsam hymatkar ulur jynyň diýip ýene bir manasa gelimde. Ondan gelip halipa diňletdim ol bäh diýdim. Göz bolsa gaty ýetmesi etipdiň aýdy. Şeýtdi ýanky halkyň söýgüsini gadan diýjek bolýanym şol bilmeýän zadyny soramakluk, öwrenmeklik ol kiçilikdir, ol beýiklik. Sağlamamız vardı. Bakır, çağrıya kim gittik? Çağırcan bilen bir 21 yıl ondan uğrak bilettir geçtik de, kiçiliğimizden. Bir 9-10 yaşımızdan bilettir geçtik de, o saatçılık çelişetini kap gördü. Benim kaplarına oğlumlar öyüne şunu alıp bir kujoklum bir yerine adı uğrunyan okuyadım. Onun çağırcan şu aydım yazar zat edirdi, bir oğuca bir yerine bir açık eder ol, be şu yerin yaman süýçi gowy çalypsyň ay çağırjan diýen ýylgyrardy. O ýerde men gol çekdim diýerdi. Şol diýeni diýmek her sadandan özüniň ýanky öz ýoly, şu ýerde aýratylgyň şu ýerde gol çekýärdi. Ol häzir Türkmenistanyň atgan artisti Halipamyz, Halipa bagşymyz Recep Ulugow'da da bar. Recep Halipa gyjagy şeplek çalýardy. Bar adam köp gyjak tarap bolur, tarap gyjak. Onuň käwat Halipa bilen bir oturup aýdym saat edemizde de, onuň öýde gyjak getirýärdi. Onuň gyjagy Halipa bir şu ýerni görkezäý, şeýle diýýär. Onuň gyjagy tersine düzýärdi ýanky. Bu tarapda hyýal bolanak da emme da ter. Onuň menim elmidam. Şonu gaýdaňda öňki aljak etip de görüp bolýar. Şonu gaýdan o senden soň düz bolana diýär. Gülýärdi. Emma o Halipamyzyň hem şoň almen bir näçe aýdymda Recep Halipaň çalan ýerleri bar. Şu ýerde de gol çeken ýerim diýärdi. Öz bolşly göz. Her ana şonuň bilen her bagşyň sadandan öz ýoly şoň bilen başlanýar.
sabırca dursun Fırsatlar atalım atalım yetmez bu mukamı kulu koysun ya bu duygini bu sevini vakit bitmedi sürdüm yetmez bu mukamı kulu koysun ya Bagty hata edýän özüm sebäbi men anyrdy Halypam elime tälim aldym. Onuň ogly merhum Orazberdi neresi men öz bir mektepde bileze okudyk. Bileze bardyk 6-7 ýaşymyzdan şondan bileze Halypam öýüne baryp şondan men aýdym sady emrenip şo ýoly şeýdik geldim-de. Onuň ýygynyň Halypalam kän ýanyna boldum men. Öwrel Tekaýew Halypam ýanyna. Bally Hajiýew Halypam ýanyna. Nurýa Tokaýew ýanyna. Odan Çary Ekimow. Hemmesini men gördüm Qur'an Murat Dağbaşy. Bileze işleşdim, bileze ýanlaryna boldum. Bulardan kän zat öwrendim men. Nurýa Tokaýew Halypamy bir gurun berdi. Men ýedi Özgel Tekaýew Halypam diýdi. Men ýedi Özgel Tekaýew ýanyna diýdi. 3 ýyl dep çaldym diýdi. Menem ýerde dep çalýardy. Menem dep çalypdanym, şu dep çalyp onuň bu ýanka hem gaptarlar eýleki aparaturalar bar, olar goýuşturup esasy zat öwrenmekde. Onuň teretde onuň men diýdi. Hemem 3 ýyllap diýdi Özgel Tekaýew magnitofon alyp geldim diýdi. Menem diýdim, Halypa düşünmedim diýdim, onu el magnitofon. Özgel Tekaýew Halypa Mahtumul Bragyny şuňaly tarif eden, wasp eden aýdymçy gaty maqadiýanyna bagşy. Özgel Tekaýew ýalyk. Halypam diýýär onuň şu diýe gelýärdi diýe bir sady bir gaptalyna gelip ne diýe hinglenýärdi. Şunu ýatda takla ýetirçeli diýip aýdýardy. Onuň menem gijesi bilen ýatman şol gaýtalap oturýan ýerde. Nur ýagdy. O Çary kim neresi bilen bizim dinläp oturýar. Onu elbe. Ay onuň diýe ertesi gelýär. Eýem diýen aýdyň sözü öňünde dur diýen. Onuň tyň han bir ýatlyk diýip aýdýardy. Onuň gaptalyna ýatla diýen bol. Ha bollany git gaquşudur diýip. Aýdyne täze aýdym diýdi. Ine giden. Ine olan bir öz boluşly. Oň ýanyna şeýdip öwrenmesen biriň ýanyna dep çalmasan biriň ýanyna. Ýedemin türlü hünärem azdyr diýip. Onuň ýaşak wagtym şu Özgel Tekaýew Halypamy bilen gaptaryna ses güýçlendirilýär aparaturalar diýler. Şonu oturup näme dip şey diýip ýanyna şu öwrenip onuň birinden alyp gidýän. Alyp gidip şoň ýanyna şu aparatlary guruşturup gelip onuň diňe näme üçin öwrenmekli üçin. Anyrdy Halypadan bunu bir alýan. Özgel Tekaýew Halypadan bir Nurýatdan bir hersinden bilmeli. Onu magnitofonda lentada dinleyen ýalylar. Şeýle görseň ýanky özlerini alyp barşylary mysal her aýdymdaky çekuw gelenlerine nähili ýa bir arasyna çaý urtlaýşlar nähili hemme zat öwrenmeli o adam ýaşul. Gyza onuň şeý diýip soň ýyllar geçdi bolýan men özüm bagşylyk edip toý şagalary çykyp şeý diýip ýörmün bir gün aýdym oturýan şu özü ahal welaýat gaqa etrap taraplaryna Özgel Tekaýew Halypamyzdan şo ýerden. No bir geldim bolýan bir aýdy oturýan toý sahnasyna ýöne bir göz seredýän bile adam duýýar da elmeden bir dep. Şeý sered. Şeýle seretdim onu Halypa durdy. Özgel Tekaýew Halypa durul der o mikrofon goýup ylgap düşdüm Halypa salamu alaykum diýip. Merdi. Şu Kerim diýle bolan soňky dur kim ka diýip böldüm sen kenim oldy. Benim o Halypa ay bolasa diýdi, şo diýdi, men bilen gidýände oğlum şu diýdi. Tarym elimden tarym alaýjak bolup diýdi. Awuň içine derip şey diýdim golen. A şondan öwrenýän ekenim diýdi. Şimdi yani men o Halypa diýim şeýdim. Sizden tälim almasam, ondan almasam Halypalardan şeýip ben berekella diýdi. Dinledim, hälem dinläp oturýan idi. Ay, güneş nuru saçanlar
şeýle bir türkmenler şoň ýaly bagşlamyz barda. Ötenlerim var, olaňym kadryny bilip ine häzirne menim şu täze aýdym ýazdygymam derw ylgap getirýän ýylja bilen halka ýetirseňiz, halk baha berse ine beýdi otýar bolmaly. Olmaz prezidentimiz ine türkmen owazy çele ýaýlym. Indi berde radio ýaýlym misal allykda derw şekille geçirýärse ýanky gidip otýar. O dinlediğin var Onu görköz bilýärse, ondan özümizden şu esasy adam şu men has bir urjetip berýän adam halipalar baradaky gepleşikler olur yani. Hemme zat şeýle bir öz bolşly akym bilen gidip durda türkmen owazyna radio ýaýlmam şeýle, tele ýaýlmam şeýle. Bäşinji tele ýaýlymda gidip otýar. Diňe şu ondan şu köplenç daşary ýurtlardan kän adamlar gelýär de bizim ýurdumyza seredip şolaryň köpsi bilen gurrundaş bolanda olar şu ýanky telewizorun öňünden aýryly bilen aklar. Biz şu owdunlygy hiç aýryly bilen wagtda biz başga dünýä geldik diýdi. Dogrudanam şeýledi. Dünýäni aýlanlyk men gat kän ýurtlarda bolanda. Dünýäň çar tarapyny kunjunly Amerikan Birleşen Ştatlarym, Ýaponiýam, Angliýam, Fransiýam hemme ýerde men köp şu türkmeniň hemmesi türkmeniň senetini sunmuşum görkezip ýyllarça aýlanyp geldim. Bizimki hal milliýetini saklanyp içerdi. Men ýa közüm gurlap otyrym sonra olaňyz beräň. Häzir men şu taklap otyrym aňymda Nurjahan dogrudan Keyman'a talaplap gördüm 50'den ora soraga jogap berdi. Bize bir dinläp otyrys bir soraga berdim häzire çeldi. Eýem gepleşiň bir ýata geçendir. Bilen insan özünü söýmeli. Diýmek, şol wagtyna ýatmaly, wagtyna imitlenmeli. Imitlenende de dogry imitlenmän başarmaly. Ondan gapdalanam ýene sport bar. Ana. Ona da geldik ine ýakynna 7 aprelde saglyk güni geçdi. Bütün dünýä. Ýene 5 soraw etdi de, ýanky sorawda da eýen 5 boldy. Imitem gitdiýdi, hormatly telegörçüler, men şu bolmasa bulardan dinç berýän ýa. Onuň saglyk bütün dünýä saglyk güni boldy. Onuň hemmemiz senetkar soňa diýişlerim bardyk. Bardyk bolýan, anga iň begençli gowanç